Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Iranyň daşary işler ministri Aşgabada sapar edip Berdimuhammedow bilen duşuşdy. 13-nji maýda Iranyň daşary işler ministri Muhammad Jawad Zarif Aşgabada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. TDH-nyň maglumatlaryna görä duşuşykda beýleki ugurlar bilen bir hatarda transport we ara gatnaşyk ulgamyny hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri barada pikir alşylypdyr. Döwlet medeniýeti iki ýurdun gatnaşmagyna amala aşyrylýan ulug üssaşyr ulgamlar boýunça Gazawystan, Türkmenistan, Eýran halkara demir ýoluny hemde Özbegistan, Türkmenistan, Eýran, Oman halkara geçilgesiniň taslamalaryny mysal görkezýär. TDH Zarifyň Türkmen prezidenti bilen Aşgabatda geçiren duşuşygyny, ýanygyç energetika pudugyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny häzirki ýagdaýynyň hemde onuň geljekki mümkinçilikleriniň hem maslahat edilendigini habar berýär. Ýatlasak Eýran bilen Türkmenistanyň arasyna gaz sowdasy bilen baglylykda dawa dörep 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan Eýrana gaz bermegi bes edipdi. 2018-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserni bilen Eýranyň milli gaz kompaniýasy gaz sowdasynyň meseleleri bilen baglylykda biregi halkara arbitraj suduny beripdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti duşenbe güni Aşgabatda geçirilen duşuşykda iki ýurdun arasyna hazarda hyzmatdaşlygyň hem ara alınıp maslahatlaşylandygyny aýdýar. TDH-nyň maglumatyna görä ýokary derejeli mehman bilen Türkmen paýtagtyna geçiren duşuşygyny prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň oňyn bitaraplyk ýöreligleri esaslanýan daşary siýasatyna üntü çekipdir. Iranyň Mehr habar agentliginiň maglumatyna görä 13-nji maýda Iranyň daşary işler ministri Jawad Zarif Türkmenistanyň daşary işler ministrligine türkmen kardeşi Reşit Meredow bilen hem duşuşdy. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu duşuşygyň dowamyny Awganystanyň ýagdaýlaryň hem maslahat edilendigini habar berýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Türkmen hawa ýollarynyň halkara gatnawlarynyň biletleriniň öňkü bahasyna saklanyp galýandygyny Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy habar berýär. Mundan öňe Türkmen aviakompaniýasynyň halkara uğurly uçurlarynyň biletleriniň bahalarynyň ikisi gymmatladyljagy barada habarlar peýda bolupdy. Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 13-nji maýda Türkmen hawa ýollary gullugynyň hawa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna baryp Türkmen aviakompaniýasynyň halkara uğurly uçurlarynyň käbir biletleriniň şunkü bahalaryny öwrendi. Aşgabat Moskwa Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klass üçin gidiş we geliş biletleriniň bahasy 3120 manada barabar. Diňe bir tarapyna bilet aljak bolsaň, bir biletiň bahasy 2480 manada deň. Aşgabat Istanbul Aşgabat gatnawlarynyň ekonom klass üçin gidiş we geliş biletleriniň bahasy 3101 manada barabar. Onuň bir tarapyna biletiň bahasy 2486 manada deň diýip habarçy Türkmen hawa ýollarynyň halkara gatnawlarynyň biletlerini öňkü bahasyndan satýandygyny aýtdy. Ýöne habarçy Türkmen hawa ýollarynyň Aşgabatdaky edarasynda Türkmen paýtagtyndan Moskwa gitmek üçin iň ýakyn senedäki biletiň şu ýylyň 22-nji oktýabryna, ýagny 5 aýdan hem gowrak wagt soňa satylýandygyny, ondan öňdäki senelerde biletiň ýokdugyny aýdýar. Aşgabatdan Istanbula gitjek bolsaň-da 28-nji awgustdan bäri bilet tapdyrmaýar diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde habarlaşan Aşgabatly ýaşaýjylaryň bir näçesi hem ýokarda aýdylanlary tasdiklady. Ýöne olar raýatlar biletiň hakyky bahasynyň üstüne ýene 200 Amerikan dollaryny berse, onda Türkmen hawa ýollary gullugynyň hawa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna ýa-da ondan daşardaky käbir bilet araçlarynyň has ýakyn günler üçin hem bilet tapyp berýändigini aýdýarlar. Kassada işleýänler bilet ýok diýse-de ýürite araçlar ýok bileti bar edip tapyp berýärler. Munyň üçin olara biletiň bahasyndan başga-da 200 dollar berseň bolýar. Olar muny diňe Amerikan dollaryna kabul edýärler diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Aşgabatly ýaşaýjy gürrüň berdi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlary Türkmen hawa ýollary gullugynyň hawa gatnawlarynyň Aşgabatdaky baş gullugyna ne tasdiklatmak ne de inkar etdirmek synanşyklary netije berdi.
Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanda häkimetler raýatlaryň saç sakkal we murt goýbermegini berk gödäwçilikde saklaýar. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda häkimetleriň ilatyň saç sakkal we murtuny edýän gödäwçiliginiň ýeten derejesini açyp görkezýän bir resmi namanyň üstünden bardy. Türkmen dilinde maglumat paylaşan sosial media ulanjylarynyň arasynda Türkmenistanyň Owdhan adynaky Türkmen film birleşiginiň başlygy Ýazmyrat Şadurdyýewiň goly bilen ýaýradylan ruhsatnama peýda boldy. Ruhsatnamada birleşigiň başlygy Şadurdyýew aktyor Anna Melaýew saç sakkal we murt goýbermäge ruhsat berýär. Ol bu ruhsady birleşigiň taryhy bir kinony surata düşürýänligi bilen esaslandyrýar. Dokumentden ma'lum bolşuna görä Türkmen film birleşigi prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby esasyna Beýik Ýüpek ýolu atly çeper filmi surata düşürýär. Filmne geçmişdäki taryhy döwrüň sahnalaryny surata düşürmek gödeňine tutulýar. Şonuň üçin esasy gahrymanyň keşfine döredýän Anna Melaýew filmin surata düşürilýän döwrüne saç sakkal murt goýbermäge birleşik tarapyndan ruhsat berilýär diýilip, Owdhan adynaky Türkmen film birleşiginiň başlygy Ýazmyrat Şadurdyýewiň adynyň 2019-njy ýylyň 28-nji ýanwaryna gol çekilen ruhsatnamada aýdylýar. Bu dokument Twitter sosial media ulgamyny 3-nji maýda peýda boldy. Azatlyk Radiosu Türkmen film birleşigi bilen habarlaşyp sosial mediada peýda bolan degişli ruhsatnamany tasdikledik bilmedi. Türkmen film birleşigine Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti gödäwçilik edýär. Ruhsatnamanyň sosial mediada peýda bolan wagty Prezident Berdimuhammedowyň 7-nji maýda telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Nurmämmet Garlyýew bir käýinç we soňky duýduruş oglan etmeginiň edil öň ýanyna gabat geldi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.